Hemmejäňize selam. TikTok'da trend bolan göz makyajyny menen barlaýyn edim. Bu göz makyajyny hemme zadyny skoç bilen etjäs. Görşüňiz ýaly gözüňiziň başlaýan ýerinden ýokarylygyny skoç ýelmeýäs. Soňra bolsa gyralygyny. Şu L'Oreal Nova çenmeden goňy renkini alyp diňe gözümiziň öňüne çälýäs. Gözümiziň öňüni çamdyrak etjäs, soňra bolsa galanyny ýaýratjäs. Ýagny gözümiz solagrak renkini berýäs. Hemme ýerine deň ýaýradymyzdan soňra skojumyzy aýyrýas. Nova çenimiziň näil renk berýänini özüňizem görýänsiňiz. Çenimizin lişni çykyp duran ýerlerini miçilarka bilen şeýdip sypyryp aýyrýas. Çalaja pozulan ýerleri baý bolsa çenimiz bilen üstünde dolduryp çykýas. Gözümiz hasam çekik görünýär ýaly gözümiziň aşagyna skotç elmeýäs. Çenimiziň iň çamly renkini gözümiziň gyrasyna ýaýratyp başlaýas we podvodka şeklini berýäs. Aşağı skoç aýyrýas we gözümizi näil arasynda bolany görýäs. Gözümiziň ortak boşlugyny bolsa Nova'ň L'Oreal glitterlerini ulanýas. Glitteri hemme ýerine däli diňe çeýniň ýok ýerlerine ýagny ortalaryny ýaýratyp çykýas. Göz makyajymyzyň soňky zady bolsa magnitli kirpikler. Gözümiziň düýüne magnit kirpigimiziň podvodkasyny gowatyp çälýäs. Soňra bolsa guramasyna garaşýas. Gowgurandan soňra kirpigimizi ýerine oturtýas we iň soňky zadymyz bolsa linsamiza geçýär. Linsamiz dakalmazdan soňra bir gözümiz eýýäm toýa gitmäne taýýar. Bu göz makyajy meni haladym, sizem halan bolsa like ve repost etmeyi ýatdan çykarmaň. Hemme jany sag bolun.